Salam mehriban zenanlar. Yurdumuzda uludan toylanılyan Halkara Denanlar Günü münasebetli yüpök çilli öýmeleri ulu arlan etdi. Anha şeýerde görýän öýmelerimizin esasini islemlik görnüşini amatly bahalardan satyn alyp bilersiňiz. Şu öýmelerin birini alana 500 manatdan, ikisini alana bolsa erkekler mehribatly töleýän görnüşinde hemde hataplaşyklar naqd görnüşinde amal aşyrýar. Mehribanlar, ekater.com'un adından siz yüpök öýmeleri jaňatsaňyz, onu 3 tane öýme satyn alsaňyz, şu ýerde görýän öýmelerimizin eklenip görnüşinde sowgat berýär. Mehriban gelenler, besede öz telefon belgemi diýär, biziň telefon belgemiz 862 18 69 69. Hemde besede öz salgymy diýär, biziň salgymyz Aşgabat şäheriniň beýtaraplyk şaý ýolunyň oňunda ýerleşýän şöhle dukanyna yüpök çilli öýmeleri size garaşýar.